Assalamu alaikum kızlar. Mening kanalıma hoş geldinizler. Sizler menен birge däme til üýreten öte dämdi katlama daýyndaýan bolamiz. Ol üçin maňa til kerek, like basyp, koňraşany basyp goýuňuzlar. Bizge kajetli un, şumurtga, tuz, aşlyk kajet bolady. Dostlar salyp, ortaça 3 birlikte bölümde hamurumuzda bolamiz. Hamurumuzda tındırıp koyup, limonata tındırıp, çükürüp bölemiz. Kok juamızda videoda көрсөтүлгендей usaqlap turap daýyndaýmyz. Kızıp turgan tabamızga sir maýy, kuydirilgen maýymyzdy eritip, üstüne juamyz salamyz. Sınıp daýyn turgan hamurumyzdy ortaça etip jaýamyz. Daýyn bolgan juamyzdy üstüne kegizlep, ademlep, jaýyp koýamyz. Videoda көрсөтүлгендей kesip, domağa etip orap, kızlar şekilde orap, bir döngülekte orap aylandıramiz. Yigirma minutday paketga salıp 20 minutday холодильникке salib qo'yamiz. Daýym bolgan hamurymyzdy ortaça etip jaýamyz. Kızıp turgan duxovkada 15-20 minut kızartıp pişirip alamyz. Öte dämdi, kızlar mendettirdi daýyndap koýuňuzlar. Mening kanalyma жазылыңыздар. Келесinde оңай, öte dämdi almalı pirog жасайтын bolam. Mening kanalymda жибермеңиz.